Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler, tomaşa edýän ildeşlerimiz. Bu ýyl ýine 2024-nji ýylyň ilkinji guruju mejlis ýygnanşygy. Bundan soň ýurdu nädip gurjagymyz baradaky nebeler gitjek gürrüňler köpräk, şoň üstünde tartyşyljak meseleler. Türkmenistan nähili bolmaly? Soň bunyň netijesinde bir konstitusiýa dogry gidiljek. Soň konstitusiýanyň esasında Türkmenistany täzeden gurulandygyny elan etjek. Ýani bizim bir dokumentimiz, ýa-ni ýurdumyzyň dokumenti bolýar. Biz bu zatlary 2 ýyl mundan öň başladykda, ýa-ni sebäbi ýurdun içine baran soň bu işler bilen gyzyklanmagyň diňe wagt ýitirmekden başga zat däldigine, ynanýas ýurda baranymyzdan soň diňe durmuşa geçirmeli işler galýar. Şu wagt kagyz üstünde, ýa-ni iň çylşyrymly ýerem şoldur. Kagyz üstündäki işler, soň kagyz üstündäki işler ýurda baranymyzdan soň durmuşa geçirmek üçin adimler eders. Bugüninde şol wagtyň özünde guruju mejlisimiziň ikinji tapgyry bolýar-da. Ýani bundan öňki geçen ýyl we ondan öňki ýyllarda edilen çykyşlaryň hemmesi Türkmenistanyň şu wagtky rejimini ýykmak boýunça edildi. Ýani bu rejim ýa-ni näme, nerden geldi? Bunyň sebäbi näme? Näme üçin bu şu ýagdaýda özüni alyp barýar diýilen ýaly soraglaryň jogaplary gözlenildi. Köpüsine de tapyldy. Indi bu ýyldan başlap guruju mejlis hakyky manyda gurujuluk işine başlady. Ýani guruju mejlis dowam edýär. Buňa da ikinji tapgyr diýäs. Şeýlerek guruju mejlisiň bu tapgyrynda Türkmenistany hukuk döwleti halyna getirmek üçin belli meýilnamalar dörediljekdir. Ýani biz ýurdumuzy bolmaly ýaly ösen ýurtlar, bir sagdyn adamlaryň, jemgyýetleriň ýaşap beren ýurtlary nähili bolsa, ýani hukuk döwleti. Bizem ýurdumuzy hukuk döwletine getirmek, hukuk döwletine öwürmek işini alyp barýar. Ýani bir gurujuluk meselesi bu. İkinji tapgyrymyzyň birinji ýygnanşyga şeýlerek boljak. Türkmenistanyň öz ygtyýarlygynyň dikeldilmegi, Rus raşistik imperiýasynyň gol astyndan çykarylmagynyň resmine amalaşdyrylmagy. Ýani biz bu taýda bir jarnama ýalak manyda, ýa-ni resmine amalaşdyrylmagy diýilende, Rus imperiýasynyň öz ygtyýarlygyndan çykýar, şu wagt Türkmenistanda ýöräp duran hiç bir kanun, hiç bir zat, hiç bir şertnama, hiç bir sövda bolsun, ýene näme bolsun, hiç birisi geçerildiler. Täze Türkmenistan gurulandan soň bu zatlaryň hemmesi täzeden gözden geçiriljekdir. Talaba laýyk bolan bolsa, talaba laýyk edilen bolsa dowam etjekdir. Däl bolsa da şo taýda ýatyryljakdyr. Ol işler jenaýat edilen bolsa çäreler görüljekdir. Indi biz öz ygtyýarlyk diýilen ýere gaýdyp geleli. Bundan öňki, ýani guruju mejlisiň birinji tapgyrynda edilen gürrüňleriň hemmesinde Türkmenistanyň öz ygtyýarlygynyň ýokdugy ortaga çykdy. Şoňa esaslanyp Türkmenistanyň öz ygtyýarlygyny dikelýär. Türkmenistanyň öz ygtyýarlygy kim elinde? Rus raşistik imperiýasynyň elinde. Rus raşistik imperiýasy şu wagtda çelle bizim tebii resurslarymyzy, insan resurslarymyzy sömürüp gelýärler. Ýurdumuzy, jemgyýetimizi bir hassa adam ýagdaýyna getirdiler-de, öljek ýagdaýda şu wagt gynansak-da. Indi onu dikeltmek üçin biz Rus raşistik imperiýasynyň eden zatlaryny ortaga çykaryp, ýa-da ortaga çykarılan bolsa şolara salgylanyp ýurdumuzy
öz ıhtiyarlydygyny ılan edýäs. Yani ılan etmezdenem käbir zatlar giňişleýin daýda gurrun bitmelidir. Bu gurrunlaryň netijesinde näme zat çykar onu göreriz. Indi men size şeýle bir gysga bir näme sygdyrjak bolýan. Geçen hepde Sapara bilenem ekranda gurrun edende biraz gurrun etdik ýani giňişleýin däldi. Indi bizim öz ıhtiyarlygymız Rus ýani raşistik imperiýasynyň golasyna nädip geçdi, nädip dowam edýär, henize çelli ýani. Indi Rus raşistik imperiýasynyň söwüşleri 19-njy asyryň ortalaryndan başlaýar. 20-nji asyryň ortalaryna çelli dowam edýär, ganly. Ortaça bir asyra ýakyn wagt Rus imperiýasy şu wagtky Türkmenistanyň topragyndaky halklary gyryp geldi. Diňe Türkmenistandaky däl, Özbegistana gitseňiz, Kyrgyzstana, Kazakstana gitseňiz ýene şol zatlar bardyr. Ukrainaga gitseňiz ýene şol zatlar bardyr. Hatda şu gün günümizde Ukrainada şol zatlar dowam edip durandyr. Ukraina söwüşi ýeňilse, Ukrainada gaty uly gyrgynçylyk başlajakdyr Rus imperiýasy tarapyndan. Şol bolmasyn diýip söwüş alınıp barylýar bir tarapdan seredilende. Indi biz Türkmenistana ýene gaýdyp gelsek, 19-njy asyrlar, 19-njy asyrlar 1800-nji ýyllar bolýandyr illeşler. Demetmesin diýip has irki wagtlara gidýär bu. Şonuň üçin üstüne duraýyn diýdim häzir. Gaty kän adamlaryň öldürilmegi, göçe mejbur edilmegi, talanmagy, soň demografiýasynyň bozulmagyna, sosial guruluşynyň bozulmagyna hemme zadyny üpçün etdiler bular. Näme üçin üpçün edýärler? Golasyndaky halklar, jemgyýetler elmydama havos içerisinde bolmaly. Eğer havos içerisinde bolmasa imperiýa esasen Rus imperiýasynyň raşistik motivinde bu zatlary bäkbitlerini alıp barmak kıyın bolýar. Şonuň üçin bular golasynda tutýan jemgyýetleri bolup bildiğince deformasiýa uğratjak bolýarlar. Yani deformasiýa edýärler. Şondan soň islan şekline sokup elmydamada öz golasynda galar ýagdaýa getirýärler. Mysal üçin Gurbanguly ýaly, Niýazow ýaly adamlary prezident edýärler, ýöne hamaly halk saýlan ýene näme demokratiýa, konstitusiýa bar ýaly diýip görkezýärler. Ýöne aslında aňyrsynda dowam edip dur. Bu günümizde ýani hibrid görnüşde alyp barýarlar imperialistik nemelerini, maksatlaryny ýöne. Ondan öňki ýyllarda açık-açanty zulümler hem açykdy. Hemme zatlary son derece zalim çatı Rus imperiýasyna. Bu arada gaty kän kitaplar bardyr, okusaňyz görürsüňiz. Ýani Rus imperiýasynyň tualet gurmak üçin, halas etmek üçin, mektep gurup bermek üçin gelen däldigine özleri öz elleri bilen ýazýar. Bir kitap ondan ama bir näçe bir kitaba salgylanypdyk. Bizim resmi Telegram sahypamyzda bar. Yani Halkyň Sesi Telegram sahypamyzda, yani habar däl. Şo taýda kitaplary tapyp okap bilersiňiz. İçinde ýazylan zatlary okan wagtyňyz aklymdaşynda. Yani näme Türkmenistanyň, Türkmenistan diýmeýärler, Türkmeniýa diýärler. Türkmeniýanyň basyp alynmagy. Ondan soň 1916-njy ýylda çykan Bozolan ýatyrylmagy barada ýaly kitaplary bardyr. Ýene de ýanky Telegram kanalymyzdan tapyp bilersiňiz olary. Şo taýda açık-açan ýazýar, nädip talandyklaryny, ýanky hiç bir şo taýdaky yerli halkyň hiç bir şansynyň ýokdugyny, şansynyň ýoklugy üçin ayağa alan üçin hem hasam erwet cezalandyrylandygyny hemme zat görkezýär. Nädip paht etdirmäne başlandyklaryny ýazýarlar. Zorluk bilen, güýçlük bilen öldürüp, gynap,
paxta ekilişine başlaya. Adamların topraklarını alýarlar ellerinden. Topraklaryny bermejek olan ýa-da şol düzgüne garşy gelen adamlara basmaçy diýip, ýene näme diýip öldürýärler. Ine şol döwürlerde esasanam Balkan, Ahal, Mary, soňra Manyşlap töwerekler diýe, ýani şu wagtky daşbos taraplar bolmaly. Şu taraplarda gaty elgenç nemeler alınıp barlypdyr. Ýani koloniýalaşdyrmak diýip ad berýärler. 1890-njy ýyldan 1910-njy ýyla çelli dowam edýär koloniýalaşdyrmak, ýani adyny sanan ýerlerinde. Soň şo ýyllardan soň Türkmenistanyň gündöwer taraplaryna çelli barýarlar, paxta ekme, ýene näme giňişleýin ýaýradyp dowam etdirýärler bular bu işlerini. Soň topraklaryny berjek däl bolup garşylyk görkezen halk basmaçy ady bilen owa ýok edilýär. Mysal üçin şol ýok edilen owalardan Teltogoňur diýip bar. Bir san çağa dogaýmandyrlar, şo göz bolsun diýip bir töwereginde de bir 5-6 owa bar eken, ýöreýte gidip şol owada aýaklanma bolan üçin şol owanyň ähli halkyny gyrypdyrlar. Belki gaçyp gutulan bardyr, ýöne owanyň içinde çağalary çelli öldüripdirler. Ýene şoňa meňzeş ýeneden bir owa bar. Olary ýokary samolyotda pulemyot we bombalary ulanyp partladyp ýok edipdirler. Ýene de şol döwürlerde etrek ýomutlaryna gyrypdyrlar. Düýp göter dargadyp şo taýlar boşaldypdyrlar. Ýani Etrek derýasynyň boýunda ýaşaýan ähli halklary, ýani gökleňler hem şol katarda gyrgynçylyga uğrapdyr. Bu gyrgynçylyk o taýda da duran ok. 1920-nji ýyllardan soň Lewabyň, ýani Am derýanyň boýlarynda dowam edýär. Am derýanyň gündöwer taraplarynda dowam edýär. O taýa geçip birden halkyň ýene beýlek ýerlerde edişleri ýa topraklaryny alyp ýanky kolhoz sistemasyna mejbur edýärler. Eýem Lewabyň köp bölegi kommunist döwrüne gabat gelýär. Ýanky aýdan ýerlerimin köpüsi Rus paçha döwründe bolan zat. Indi ikisini deňeşdiremekdiňiz, Rus paçha döwründe edilen zatlaryň iki hisse beteri kommunistik döwürde edilýär. Ýani ahal töwerekler diýen şol Rus imperiýasynyň ilkinji basbalan ýerlerinde birinji Rus paçhasy zulum edýär. Rus paçhasy tahtyndan düşüp ýerine kommunistler gelen soň ikinji geze hasam erget zulum edýär. Ýanky ahal töwerekleri iň köp zulum gören ýerler hataryna girýär. Ýanky garşylyk köprek görülipdir-de, Göktepe galasyndaky nemeler, direnişler, ýanky halkyň gözüni gorkutsun, direnmäň diýen ýalyk bir neme bermek üçin has erwet eden bolmaly. Bu meniň nämä ýanky kommentariýam, iň soňky aýdan ýerim. Ine şeylere, indi bu tarihte bolan bir waka. Günümüze geleli. Günümüzde näme üýtgedi? Toprak henize çelli bizinki däl. Garaşsyz bolduk diýýäs. Garaşsyz edilnäme mana gelýändigini şu wagt Türkmenistanda halkyna sorasaň anyk bir jogabyny berip bilmez. Türkmenistanda bolýan zatlaryň hemmesi tersine bolupdy orada. Düşündürüş ýok. Garaşsyzlyk diýilende garaşsyzlyk binasyny görkezip bilerler, belki ondan aňyry geçmezmiken diýen. Ýöne henize çelli toprak bizde däl. Mysal üçin hakyky resmi namalaşdyrylan, ýani dokumentleşdirilen neme Mar welaýatynda Altyn Agaýewa ildeşimiz ýaýnlap görkezdi. Ol ekrana çykan görünüş, ýöne ekrana çykmaýan 100 miňlerçe bar, ýani Türkmenistanyň hemmesi. Ýani toprak biziň elimizde däl. Toprak döwletiň elinde diýerler.
Eydiýäler, beýdiýäler, dürli bahanalar bardyr. Ýöne iň soňy şu toprak halkyň elinde bolmaly däldigi anyk ortaya çykýar-da. O döwletiňki bolup berýär, bir hanyňky bolup berýär, bir padşahnyňky bolup berýär, ýöne halkyňky bolan ok hiç haçan. Diýmek, bu taýdaky maksat halkyňky bolmaly däl. Imperiýalaryň şeýle bir häsiýetleri bar. Toprak halkyň eline geçse, imperiýa täsirini ýitirýär, mejburen eli kesilýär-de. Şoňa ýol bermejek bolup, şu wagt Türkmenistanda henize çelle şo zulümlerini dowam etdirýär. Onuň daşynda Türkmenistanda korrupsiýa ösen diýip aýdylýandyr. Bu söz ýalňyş ýerleşler. Türkmenistanda korrupsiýa ösen ok. Türkmenistanda talaňçylyk ösendir. Talaňçylyk hereketiniň adyna korrupsiýa diýip ad beripdirler. Hamala şeýle bir zatda Türkmenistanda prezident bar, Gurbanuly diýär. Ýöne Türkmenistanda prezidentlik diýip bir zat ýok. Edil şonuň ýaly Türkmenistanda korrupsiýa diýip bir zat ýok, kanun ýok, hiç zat ýok. Nämäniň korrupsiýasy? Talaňçylyk bar. Talaňçylyk sözüniň üstüne korrupsiýa sözü bilen örtýärler. Bu M2'nin çıkaran bir nemesi. Analizine esaslanyp aýdýan. Yani M2 aýdýar, Türkmenistanda aslında korrupsiýa ýok diýär. Korrupsiýa däl, talaňçylyk bar. Şo talaňçylyk sözüni hereketiniň üstüne örtmek üçin korrupsiýa diýilen sözü ulanýarlar ýöreýde. Hatda daşary ýurtdaky hukuk goraýjy jurnalist bolup berenler şonu edýärler, bilbem edýärler diýär köp halatlarda. Şeýlerek bir ýagdaý. Ýani Türkmenistanda bolup duran zat talaňçylyk. Talaňçylyk näme maksat bilen bolýar? Ýa şonu soramamız gerekli. Halkyň elmydama garyp galmagy. Indi toprak halka näme üçin berilmeýär? Toprak halkyňky bolsa eýýän baý diýmek bolýar. Toprak baýlykdyr, ýani hakyky manyda. Önüme öndürip bilýän, üstünde pul gazanyp bilýän de topragyň üstünde. Hukuky hakyň bolýar ýani. Indi toprakdan baýama hukugyny halkyň elinden alýarlar. Ýöne onun daşynda günümüziň şertleri biraz üýtgeçik bolan üçin başga zatlaryň üstü bilen baýap bolýar-da. Indi şeý diýip baýalan ýagdaýynda da halatynda da halkyň elinden bir zat pul almaly. Halk garyp galmaly. Indi demokratiýa ýurtlaryň şeýle bir nemesi bardyr. Demokratik ýurtlarda milli hasıla, adam başına düşýän milli hasıla bir $20,000, $25,000 töweregi bolmasa şo ýurtda demokratiýa köp wagt dowam edip bilmeýär. Demokratik ýurtlarda demokratiýanyň dowam etmesi üçin adamlaryň girdejileri baty ýokarda bolmaly. Şu wagt Türkmenistanda adamlar pikir edin bir ýylda $1,000 gazanýar. Biz $25,000 gurrun edýäs. Bir ýylda bir adam $25,000 iň az demelerin daşynda. Şeýlerek bir ýagdaý bar. Ýani korrupsiýa adasynda ýöredilýän talaňçylyk halkyň garyplaşmasy üçin alyp barylýar. Soň içeridäki halka hiç ýerle iş gurmana mümkinçilik beren oklar. Hatta daşary ýurtdan gelen firmalarda işläp köp aýlyk alma mümkinçiligine öňüne geçilipdir. Ýani $500'dan aňyr geçilen ok. Hakykatda $3,000 çelle şol işlerde gazanç edip bolýarkan bizim halkymyza 6 esse az berýärler. Ýani $500 geçen ok. Ondan az alýanlar bar. Her türlü başarılarına neme okuyuna garamazdan şey diýerler. Yani koloniya hiç bir halatda bolasındaky halklaryň, adamlaryň baý bolmagyny islemeýär. Baý bolan wagtda onuň eýýän koloniýalygy ortadan aýrylýar. Türkmenistanda bolýan garyplyk şol esaslydyr. Ondan soň Türkmenistanda sağlygy seredin, sağlykda da şo zatlar bardyr. Bilim diýilýär, ýani eğitim. Eğitimde ýani çağı ýetişdirmekde. Ýene de şo zatlar alınıp barylýandyr. Bularyň edýän zatlaryň hemmesi iň soň gelip ýene de Rus imperiýasyny kanaatlandyrýar, şolary berkidýär.
Türkmenistan'da Rus imperiyasının täsirinin dowam etmesine. Bu edip görenem ýene de köp halatlarda Türkmenistan'ın öz içinde doğulan sowatsız cahil dönükler diýen o dönükler ýer maňa değişli. Şeýlerek bir ýagdaý bar. Ýani Türkmenistan şu zatlardan çykmak üçin öz ygtyarlygyny yglan etmesi gerekdir. Öz ygtyarlygyny Rus imperiýasynyň garşysyna. Indi şeýle bir kiçirek bir ýene bellik bar bu taýda. Kiçi ýöne möhüm. Biz Türkmenistany Gurbanoğlu Berdimuhammedowlerden halas edemiz. Jok, olar bu taýda hiç zat ýanky kiçijek sahnada oturmaly bir oýunçy. Hiç bir ýerde karar alma, pikir ýöretme ýalyk ruhsatlary ýok olaryň. Olar diňe sahnada görünüp halkara arenada prezident ýaly bolup gözboýakçylyk işiniň bir bölegi. Asyl iş Rus imperiýasynda ýatandyr. Hatta ýene Elmikiniň nemesi boýunça Türkmenistanyň içindäki içeri işler, daşary işler, polisiýa diýildi, meheme diýilen ýaly sud prokuror diýilen ýaly guramalaryň hiç gaýsy Türkmenistanda Gurbanoğlu bilen baglanyşykda işlenok, hemmesi göne Rus imperiýasynyň FSB we ýene şoňa benzeş bir kysany bilinmeýän guramalarynyň üstü bilen aýlawly ýol bilen işledilýär. Ýani Türkmenistandaky polisiýa ýene näme diýilen guramalaryň hemmesiniň ýüpü gönüden göni Kremline bagly bolup görünýär şu wagt. Ýani Aşgabatda bagly däl. Aşgabat bilen hiç ýyly gatnaşy ýok. Diňe Aşgabatda bir filial açypdyrlar. Ýani Kremlin imperialistik işlerini alyp barmak üçin Türkmenistanda Aşgabatda bir filial açypdyrlar. Şeýlerek bir o netijeye gelinipdir o taýda emik tarapyndan. Men bu zatlary ýani köne diýen bir näçe ay mundan öňkü nemelerden getirýän. Meniň öz ygtyarlyk yglan edilmegi we resmi namalaşdyrylmagy baradaky aýtjak ýerlerim şulardan ibarat ýyldaşlar. Siz pikirlerinizi, düşünjelerinizi goşmaly, aýyrmaly ýerlerine nykdap geçersiniz. Sözü men Ýeňiş kardeşimize berjek. 5 minut wagt aýryljak kardeşler. Ýani soň ýene ikinji ezek söz alyp bilersiniz. Sag bolun. Men şundan başlaýan ýa-ni seniň soň kaýdan jümläňden öz ygtyarlylyk. Bizde şu wagt öz ygtyarlylyk düşünjesi hiç ýyly ýokdur. Bunu nerden gelýär bu düşünje? Orsor şo topraklar, bizim topraklarymyzy basyp alandan soňra başa kimleri getirdi ýani. Şo döwürde baýlaryň elinde işleýän ýani önüme öndürýän gatlaryň elinde işleýän bilgisiz, sowgatsy, hünärsiz hyzmatkarlary, jahilleri halkyň ýokarky gatlaryna çykardylar da. Ve indi şu adamine biziň halkymyzyň bir nemesi bardyr, hiç bir zat sesini çykarmaýan kul nemelidir. Ruhlu bir halkymyz bardyr, hemme zada kaýyl bolup görün. Bu nerden gelýär? Ýani biziň toplumumyzyň başyna orslar gelip Raşidymyň bizi gelip basyp alandan bäri başymyzda goýan şo hyzmatkarlar bardyr. Indi şo o hyzmatkarlaryň bilgisizdi, bilgisi ýok, jahilli. Soňra bilgisiz bir adam başa goýulandan soňra buňa maslahat gerek bolýar. Nähille edip hereket etmeli ertir. O maslahaty kimden sorar bu adam? Kim şonu şo ýere erten bolsa şondan sorar. O jahil şo hyzmatkar kim goýdy o taýyp başlyk edip ors getirip goýdy. Bu da orsdan sorar, men näme edeyim? Ors nähil maslahat berer. Hojaýynlaryň yerlerinden yerlerini al diýer, mallaryny al diýer. 2 tane 3 tane aýaly bar bolsa aýallaryny al diýer. Ya da özlerini, atlaryny, hemme zatlaryny bir spisek
döret diyer, sürgün et diyer. Yani orsun nemet bilecek zatlar, berip bilecek maslahaty. Ve şondan bären dowamly şo hyzmatkarlardan oluşan bir toplum häzirem yönetip ber halky we türkmen halkynyň yapysy şo düşünjä girdi-de nemetine erdine häzir niýazyň edip beren işem maslahaty nirden soraýar? Ruslardan, hojaýynlardan soraýandyr. Eden waty işden döwürler. Häzir Ferdi Muhammedowler wadyr. Palaram gitýär Ruslardan soraýar. Nähille gedip halky yönetmeli? Näme etmelisi dedi. Ve olaryň berýän maslahaty şu, ýani türkmen halkyny, şo taý türkmen toprağynda ýaşaýan halkyň hiç haçan baýamazlygy üçin, hiç haçan güýçlenmezligi üçin, bilgili, bilimli bolmamazlygy üçin ellerinden gelen näme hyzmat edip bilýän bolsalar, şu neçenli türkmen halkyny baskasyna nähillik aňyr baş edip baskasyna saklap bolunýan bolsa, şo derecede ýagdaýda türkmen halkyny baskasyna sakladylar. Kimler? Hyzmatkarlar. Bilgisiz, bilimsiz, jahil hyzmatkarlar. Bu 100 ýyldan bäri aýdyderli ýetirilip gelýän bir ýagdaýdyr biziň başymyza. Ve bu ýagdaýlaryňa mindi aşagyna nähille edip çykmaly, ýani bir milli duýgusy bar bolan bir adamlar bir ara gelerler, ýörüýtü we halkyň nähilleki ýagdaýa ýetendigini hakynda görerler, analiz bererler, işlerler we bunyň çykalgasy näme diýip başlarlar. Ana şo milli duýgusy bar bolan adamlar şu neçeni çykdylar, ýöne çykanlaryň hemmesini ýene-de halky şol adamlaryň nemesine karşysyna goýdular-da. Nädip goýdular onam? Ýani şol öz watanyny, öz ýerini, milliligini goramak üçin hereket eden adamlara basmaçy diýdiler. Galtaman diýilen ýaly atlar goýup etdiler bunu da halkyň karşysyna çykaryp. Şuň kunedem häzir aýdýandyrlar ne terörist diýendir ýa-da neme ekstremist diýendirler, zat diýendirler, at takýandyrlar ýani. Bu zatlar bize şol hatbarynzy nemeden bärdäki ýöredilip gelýän nemani uygulamany zat edip gelýärler-de. Şuň kuneçenli. Şular häzirlik saýtjaklarym. Ýa, sağ ol. Şöhrat kardeşimize veren sözü. Menem şol kardeşler boşluk atlarım esasen Islandik imperiya bir ýere baran ýerinde koloniýasynda ilki bilen şo ýurdun baýlyklaryna el oýandyr. Yer asty, yer üstü baýlyklary. Türkmenistanda şonuň agla bölegen esasen gaz we neft. Şunda Türkmenistan 100 ýyldan obrak ýa-da neft we gaz çykarylyp gelýär 100 ýyldan obrak. Şuň içinde soňky 33 ýyl bolýan garşylyk alnana 90-njy ýylda SSR-iň sastanyny çykandan bäri ýekece türkmen neftiň meselem Lukoil, Tatneft gelip Türkmenistanda işläp bilýär. Ya Gazprom gelip Türkmeniň gazyny satyp bilýär. Näme üçin aman ya Murat neft gelip açyp ya etip satyp bilenok. Yani Türkmenistanyň öz gönden göni satyp bilenok hiçile. Şolaryň öldürüm koloniýanyň etýän hereketleriň bir alamatlaryň biri. Ýadyny Türkmenistanda Petronas var, Dragonoil var. Dragonoil diýsek, Birleşik Arap Emiratlar. Şo döwletlerde 20-30-njy ýyllardan soň neft işläp başlaýar. Öz spesialistlary 60-njy 70-njy ýyllardan soň döräp başlaýar. 1900. Türkmenistanda ondan beri 19-njy Akşa döwründen bäri neft çykaryldy. Türkmen öz spesialistlerim şu döwürden bäri bar, başda 100 ýyldan obrak.
Näme üçin Türkmenistanda institutlar bar bolsa, universitetler bar bolsa, kadrlar yetiştirilýän bolsa, näme üçin Türkmenistanyň özü aýratyn bir hususy karhana neft çykarýan, gaz satýan guramalar ýok hiç ýerde. Ine universitetden ýa şol ýere Petronas ýa kiçik başga bir döwletden gelýär, Türkmenistanyň gazyna, neftine eşikde satma hukuky bar we gaz aktarma hukuky bar. Şu da koloniýalaryň ilkinji etýän oýunlaryň biri. Alam işaratlary. Orsadan soňky ine bilýän bolsak bir ýyl mundan ýa 2 ýyl mundan Özbekistanda sowukluk boldy gaz bekedilen soň Türkmenistanyň sebäbi bilen. Ýagny şol ortada ýene şol ortada Türkmeniň gazyny Türkmeniň üstüne Özbekistana hatda. Benim bilişim boýunça ýangyşmasam eger. Şol hatda Türkmenistanyň özüdi bile. Näme ödeden ok. Ýa-da öz göndügün satan ok. Ýa-da öz gaz aktyryp bir iş eden ok. Ýa-da ýetiren ok. Näçe spesialleşdirilen ok. Institutlar bar, şeýle sereseň bar, işinde hereket etmelerinde yok. Ya yıl epesliğiyle geçti. Şu sorularım yine yüze çıkıyor. Kolonyanın gündemini elin bağlı. Özüm Rus kolonyası. Eldeşer sözümü aytıp oturdum. Sağ olun. Sözü söhbet kardeşimize vereyim. Sağ olun söz verenler. Yani sen öz geplemeğin başına aydık geçtin de 19. asırın ortalarında yani has doğrusu 1860 yılda Rus imperiyası Orta Asya esasen Türkmenistan taraflarına yani nemelerini ekspedisiyaların gurnap başlayan wagtda uje şo wagtlardan giyip başlan ol Göktepe söwüşi ol soňky neme tragediýalar ýani esasy nemeden giyip başlan wagtyndan uje şolar wagşyçylyklaryn bildirip başlandy. Bu ondan soň giden ýa-ni sen aýtyp geçiňär nemelerini elbetde ony köp ýerde agdaryp geçirilip Türk ortlaryň neme edilip türkmenleriň başyna eden ýa salan häzirki wagtda salyp duran gargynçylyklar aýdyryp geçirilýär. Şonu ýene bir gelip gaýtalam üstüne durup geçelim kağıtlarda nemesini beren öz düşüncümü. Rus imperiyası elbette häzirki wagtda dowam etdir. Sen aýtdyň 20-nji asyryň ortalarına çenli gany nemeler dowam etdi diýdim de ýok gany nemeler häzirki wagtda ene şu 2023-nji ýylda ganly wakalar bolup dur Türkmenistanyň içinde. Olam ýani Rus imperiýasyna bagly ya Rus imperiyasının Raşistik imperiyasının täsirinin aslında häzirki wagtda şu ganly wakalar Türkmenistana bolup dur. Onu Türkmenistanyň içinde bolup duran nemelerin ählisi şunuň suwtnamasy bolup dur häzirki wagtda we buny Türkmenistanyň ýa-ni öz ýetiýarlyk nemesine aýtyp geçdiňizde Türkmenistan öz ýetiýarlyk bolmaklygy üçin hereket edýän adamlaryň garşysyna da ýa-ni ýalak töhmet ya olmasa adamın mertebesine degici kemsitici adamın şahsiyetini kiçeltici ve kemsitici nimelerini aýdýanlar, aýtyp durlar hatta ne bilam ýa-ni Türkmenistany öz ýetiýarlyk etmemeligi üçin ýa-ni Rus faşistik imperiýasyna bagly bolup durmaklygy üçin edilýän oýunlaryň biri ve bilgili adamları ya olmasa şu zatlara akıl yetirýän adamları onu aýrýarlar elbette öňe aýdyryp geçirilýär. Häzir hem şonu edil häzirki wagtda dowam edip durlar. Sebäbi Rus Raşistik imperiýasynyň golasyna saklamaklygy üçin şolar ýalyk adamlaryň çykmagy bu sistem ýa-ni imperiýa üçin Raşistik imperiýa üçin esasen has howp bolup dur. Şu aydın adamları, bilgili adamları ekrana ya gün yüzüne çıkarmaklık. Ve şonun esasında da Türkmenistan öz ýetiýarly ya garaşsyz dil aýdylsa da häzirki wagtda sözde aýdylsa da ýok arka tarapdan şu Rus imperiýasyna bagly bolupdyr. Ve häzirki wagtda da bu nemesini bagly bolmasyny dowam etdirýär. Indi biz buny nähilek ýagdaýda
Almanlyla sonra orta çykýar. Men bärde öz pikirimi aýtsam, buny Rus imperiýasy nähile bolup gelen bolsa, şonuň ýaly edilen gitmeli bolar Rus imperiýasy Türkmenistanyň nemesinden. Ýok, olar ýaly ganly waka islemeýän bolsalaram onu elbetde meýletin özleri ya şu Rus raşistik imperiýasyna hyzmat edip beren Türkmen atdaky ya Türkmen familiýadaky adamlaryň özleri meýletin Türkmenistan Cumhuriyetini ya Türkmenistan öz ýetiýarlygyny gurmaklygy üçin mundan beýlep dowam etdirip bilmekligi üçin meýletin özleri taşyrmaly bolýarlar. Kıskaça şunu aýtjakdym we sözümni seni sonraki nemelerde dowam etdiler. Sağ ol. O tawşyrmaly hökman suratda, tawşyrmasa da o alınmaly. Diýilen bir nemämiz dogry bolup biler bu taýda. Bu arada beýleki kardeşlerimiz näme pikir edýän bolsa, onam bu dinleriz. Şöhret kardeşimize bereň sözü. Sağ olun. Ýani bedemek ýapdan çykan eň sasanlaryň biri şol bilim atlagynda Rus imperiýasynyň Türkmenistan içinde orta mektepler, Türkmen mekteplerden has ilk derecede sevdirilýändir. Has almy tarapdan ýa berilen bilim tarapdan hazan pul derecede berilýändir we Türkmen hatlaryň ahlasam şol mekteplere gerek bolsa pul berip ýerýändirler. Şol şu wagt bir meselemi aýdyp bereň. Aşgabat şäherinde Pushkin adly mektep bar. Şol mektebe men bilşim üçin meselem $1000 gerýänlerim bar. Barym Türkmenistanda ýagny bir iş etýän ýa bir ýokary derecede işleýän adamlaryň çağları ýerýär şu taý. Şoýryň oturun çağlarym ýene Rus imperiýasynyň içinde ýokary hujaýlarynda okamy şansyny gazanýarlar. Şoýryň oturup gelýär Türkmenistanda işleýärler. Gelip işläp ýene şol atallarynyň ýa-da şol ýokary atlyk dereceli adamlaryň ýerine geçip işläp Rus tarapy özüne taýinlik etmeň bir aňsat usullaryň biri. Özüň tarap öz nemäňde bilýände saklamak. Şol esasan hem orta bilimden üstü şol orta bilime ýaşgata ýetinjekden kiçik ýaşlykdan başlap ta 30-40 orta ýokary bilim gutarýança özüni saklap ýetirip ödeşdiren adamlara meni öz Türkmenistanyň esasy gatykly adamlar ýerinde oturdup özüne taýin etdirýär. Şonuň bir alamaty. Sözüm aýdyp tutdum vatandaşlar. Sağ ol. Sözü Muhammed kardeşimize bereň. Sağ ol Erdan. Sesimi eşitliýärmi? Mawa. Şu nemede biz şu geçen 4 ýylyň içinde meni bir has intim çeken bella geçmek isleýän zadım şu 4 ýylyň içinde bizler köp zadyň adyny düzeltdik da, atlaryny düzeltdik köp zadyň. Şol ady düzeldilen ýagdaýynda ýa bir ajam bolup düşünülip başlaýar da nämeligine. Häzir bugün eşenli bize diýilen zatlar nämedi? Öňde gelýän bir mysal hökmünde aýdyp geçeýin. Garaşdyrlyk diýildi. Mysal üçin. Ondan soň prezident diýildi. Bir içi boş manysız zatlary manyly diýip öňe çykardylar. Ya da Asud Asman diýdiler. Mukaddeslik diýdiler. Ol mukaddesligi başga zatlarda görkezdiler. 100 ýyl mundan öňki halkyň ýaşaýyş şeklini näme diýilýär bir ata-babalarymyzyň däp desturlary, ata-babalarymyzyň ýerine ýerýär diýip şol 100 ýyl öňki durmuş şertlerini has demedik görkezdiler. Bu edip görkezdiler. Köp zadyň mysal getirmek isleýän lazım. Şol köp zadyň häzir biz atlaryny dogry goýduk. Ine raşizm diýdik. Karşymyzda kimligini tanadyk. Guramaçylyk jenaýetçi topar diýdik. Olar tanadyk kimligini. Ne şahsy ýeşilik bolanda näme bolýar? Onu tanadyk. Bärde diýjek bolýarym şol hakyky ady berilen mahaly ýa bir
milletin nemesi oýan başlaýada bir ruh oýan başlaýar. Milletimizin ruhu şu neçeli çüýredildi. Mesela milletin ruhu oýan başlandy, hemen şu nememe sözünü şu an hazım bu düşünüp oturýanda ana Atatürk'ün bir sözü vardır. Türkçe deyin, Türkmençeden soň belki getirir diýimden. Muhtaç olduğun kudret asil kanunda mevcuttur diýär. Yani sen hakyky bir ruhy güýjüň diýe kanunda aýlanyp dur diýär. Onu ýok edip bilen oklar hiç ýyly ýagdaýda yer gelende öz wezipesini ýerine ýetirýär. Şol asil diýmek asyl gaty aňardan gelýän düýpli diýen manyny men düşünýän özümçe. Men şol atlary atlar yerine doğru goýulanmak haly şol gaty neme diýen ekeni täsiri uleken näindir. Şu ýagdaýyň näme sebäpden şu ýagdaýa düşdik diýip sorap başlan ýagdaýymyzda şoň aňarsynda ors görnýär-de. Birinji en ýakyn tarihte görnýän ors. Şu ors milletiniň nähildigine göz ýetiren wagty jemgyýete ýa şoňa garşy immunitet döret başlaýar önünde. Şey çıkmaly bolýar da bizler diýjek bolýan menki rasizmiň nemesinden bolastyndan şey çıkmaly bolýar. Yani öz ýarly diýip bir gaty bu söz ortakyň berden öz ýarlygyň manysy düşünmeli, pikirlenmeli. Häzirlikçe şeýle jemläýin. Sag bolun. Sağ olun. Sözü Leyla kardeşimize verelim. Salam kasbdoşlar. Menem şunu aýtjak edimden. Bu bize Russiýaga değişli hiç nämiz bolmaly emas. Bize hayat üçin yaralmaganmyz. Hayat bize üçin yaralgan. Şunun üçin bize Ruslaryň koluna karamaly emasmyz. Ruslara değişli hiç nämiz bolmaly emas. Biz ýani hukukymyzyny özlerimiz almalymyz. Öz hukukymyzyny. Her kim özünün näsini özü sudan çıkarmalı, şanyny. Sudan çıkkandadan kuruk çıkmalı emasmyz. Altın balık bilen çıkmalymyz bize. Indi şunu üçün çagalarymyzy geleceki üçün hayatımız üçün özlerimiz sudan çıkarmalymyz. Bu Russiýa näsine karamaly emasmyz bize. Bize öz erkinlikimizi özlerimiz almalymyz. Bula bizeni hayatımızı berbat etdi. Çagalarımızı gelecekini elimizden aldı. Elinden ne gelse şunu yaptılar şu akacarlı. Inde bize öz nämizi özlerimiz almalymyz dep düşünemen. An şunu aýtjak edim. Şunu üçün özlerimiz näetip yola koymalymyz inşi öz nälerimizi, hayatımızı, çagalarımızı, gelecekini. An şunu aýtjak edim. Rahmet söz bergeniňiz üçin. Sağ olun. Sudan çıkmalı ýöne boş çıkmalı däl. Altın balyk bilen çıkmalı. Kardeşler, şeylerek sebäbi şol derecede mümkinçiligimiz bar. Biz suwa girsek sudan boş çıkmaly däldiris. Ýa-ni gelecekki çağlar üçin edilmelidir. Bundan öňkü urşan, söweşen, ýa-ni ors bilen 100 ýyla ýakyn söweşen, ýöne şolaryň söweşleri, urşlary ýatdan çykarylan adamlaryň hemmesi aslında şu gün bizim üçin söweşdiler. Başarılı bolmadylar, ýani aýdyşlary ýaly türkmen gorkak, namart diýip düşündiriljek boluşy ýalam däldir. Edil şonuň tersidir aslında. Sözü Merdan kardeşimize vereyim. Sağ olun. Şimdi kardeşlerimiz köp zady değinip geçtiler da halkyň sesi yani
halkyň içinden bolup özi yurtdaşlyk jogapkärligini üstüne alyp şu neçeläne ýyllaryň dowamında Harmyrada döwründen başlap taparadan döwründen başlap her bir öz topragyna yurtdaş hökmünde gören adam halkyň sesi ýani guruju mezlis hökmünde topragyň hakykat hökmünde şu neçelä Türkmenistan topraklary ýani ülkesi raşizme değişildi aýdylyp geldi, subutnamalarly aýdyldy. Buny raşizm öýdem gizläp duranok öz deputatlarynyň üstünden Türkmen topraklaryna şu neçelä digini aýdyp gelýärler. Garşylyklaryň olaryň oturtup goýan kuklalarym biziň aýtjan dogrularymyza we subutnamalaryma dogry ýalan diýip bilmediler şu neçelä. Indi men diýjek bolan ýa Leyla apa aýdyp geçdi da çağlarymyz üçin etmeli. Biziň ötüp geçen ýanky söwüşip toprağına da erkin almak üçin söwüş geçen enelerimiz, atalarymız şolaryň hakkı üçin, geleceğimiz üçin Türkmen toprağında ýaşaýan milletler ýa hakyky yurtdaşlar öz erkinligini almalydyr. Öz erkinligini ýani erkinlik alan wagtynda da buň ýerine bir ýanky söz gelýär da. Öz ihtiýarlyk söz gelýär. Bu ikisi bir-birini doldurýar da. Şoň üçin biz dogry hakly raşizm elinden öz topraglarymyzy talap etmäne gerek bolsa güýçlen almana biz borçludyr şonu etmäne. Bar bolmamyň bir şertidir we şonu aýdan diýdim. Sag bolun. Sağ olun. O sözü söhbet kardeşimize vereyim. Men şeýler bir näme aýtsak, öz düşünjümi häzirki wagtda Türkmenistanda döwletiň ýa Türkmenistan döwletiniň döwlet rejimem ýok. Häzirki wagtda döwletiň içinde işläp duran döwlet sistemasam ýok. O ýerde näme Rus raşistik imperiýasynyň KGB-siniň ýani milli howpsuzlygynyň protokolunyň esasynda ýöreýän bir sistem bar o ýerde. O sistemi diýsem ýani kawyçkan goşadyrnyň içindäki sistema. O ýerde sebäbi rejim boljak bolsa ýa dünýä standartyndaky sistem boljak bolsa ýa şo ýerde hukuk, kanun işlemeli bolýar ýa bolmasa da diktator rejimi bolmaly bolýar. Yani ikisinden biri eger döwlet nemesinde tananjak bolsa, yani buların hiç biri, bu men düşünjem, yani aýdyp geçen men düşünjem, eger ýalňyş bolsa aýdyp bilersiňiz, ýöne ikisinde ýok häzirki wagtda neme ýöreýär, yani Rus imper nemesiniň KGB-siniň protokolunyň esasynda ýöredir dur häzirki wagtda. Bunyň hem suwutnamalary näkile, bu suwutnamalary ne? Häzirki wagtda Türkiýe döwletinde işlemene çykan Türkmenistandan Türkiýe döwletine işlemene çykyp we 43-4 ýyl işläp soňundan ýyzyna maşgalasyna dolanyp baran yurtdaşlarymyzy, watandaşlarymyzy ýani şu wagtky rejime gulluk edip beren egini pawonlarlarym näkilek derejede garşy alyşlaryny bizim de öz habar kanalymyzda da berip geçipdik we käbir gepleşiklerimizde de agzap geçipdik. Ýani ýurdun daşyndan baran adamlary gorkulyp bir arkaýyn erkin bir hereket edip bilmediýärek öz topraklaryna, öz ýurdun, öz topraklarynyň üstüne, öz döwletiniň üstüne arkaýyn erkin hereket edip bilmediler ýalyp öňünden gorky işlerine geçirýärler. Yani ýurduna giräýän wagtyndan başlap. Yani bu zat näme diýmek? Bu sen şu toprağın, sen şu ýurdun eýesi dälsiň diýmek manysyny berýär. Ve özleriniň hem şu Rus imperiýasyna gulluk edýänleriniň nemesini berýär, alamatlaryny berýär. Ve bunun ýene bir suwutnamalarynyň biri esasy nemeleriniň biri neşlerin halky ýetirýän medialary bardyr. Watan habarlarynyň daşarynda beýleki istenlik bir medialaryna Rus dili alınıp barylýanlar.
Rus diline alınıp barylýanlar. Yani Rus bu näme diýmek? Rus diline näme üçin alınıp barylýar? Meselem aýdaly başga döwletlerde Rus dili ulanylýarmy? Ýok, ulanylanyk. Näme ingliz dili ulanylýar? Ýani dünýä standartyndaky dil. Mejn halkara dili ingliz dili. Ýöne näme üçin şu Türkmenistanyň şu halka ýetirýän medialaryna ingliz dilinde habar bermän, Rus diline habar berýärler. Bilen türkmen diline habar berýärler. Asliýetine türkmençe we inglizçe habar berilmelilämi? Halka ýetirýän medialaryna. Ýöne o media diýip men bu näme diýip aýdamok, özgördüp ýa güýçli nemesinde aýdamok, o medianyň nähil derejede ýetirýänlikler belli. Ýani o ýerde bu ösüşwörli, olasılık diýilen yalan propagandalaryny ýetirýärler halka. Ýöne şular ýalyk Rus imperiýasynyň Türkmenistan halkyna ýetiren täsirlerini ya Türkmenistanyň şu halkynyň şu derejede gelmeginiň asly sebäpkarlarynyň nämedirlerini şular hakda näme üçin näme ýetiren oklar. Halka ýetiren nemelerini, medialaryny. O gysgaça şunu aýtjakdym. Hawa. Şu nemäniň kuruk diýerler-de, şu aýlagy, şu aýlagynda saklamak üçin edilýän zatlaryň biri. Sözü Muhammed kardeşimize bereýin. Sağ ol Merdançy. Nämäni men bir belli kökmünde üstad aýdyp geçsek, bizler bir türkmen jemgyýeti, bir millet hökmünde bizler näme etmeli? Taryhy aýaga aldyrmaly, taryhdan hasap soramaly. Bu neçeli bizim şeyle alıp görünmezde düğünümüz eýem pozulup gelýär-de, düğünkü taryhymyzy ýok edip gelip oturýarlar şu neçeli. Taryhy bolmady halkam hiç wagt aýakda galyp bilmeýän dünýäň ýüzünde aty 1000 ýyllyk taryhy saklap oturan milletler bar. Ýurt diýmeli millet diýeli sebäbi. Şowur nemäň içinde, ýurdun içinde şu taryhy ýok etmek üçin görüşip duran taraplar bardyr ýöne. Esasy bir millet taryhy saklap bilýär, taryh saklan milletem aýakda galyp bilýär. Her wagtam kynçylyga sebäbi bolup bilýär, her wagtam duşman gelip bilýär üstüne ýöne taryhyny bilen üçin okun ýa-da näme diýeli okýaýyň nirden geljegini bilýän üçin eýem taýýarlyk bolýar. Şonuň üçin men şeýle bir nemem, şunu ýüzleme hökmünde aýtmak isleýän bizler türkmen jemgyýeti taryhy aýaga aldyrmaly, taryhdan hasap soramaly. Şol aýtjam. Sağ olun. Hawa. Sağ ol. Sözü Bahar kardeşimize bereýin. Salam kardeşler. Mhm. Men diýjegim biz şu atyçelli 32 ýyldyr, indi 33 ýyl bolup barýar. Garaşsyzlyk aldyk. Bir de Russiýa hosar çykýar, hälem bizim arkadagymyz Russiýa her zatdan goruýar diýip bütün yalanlara inanıp geldik. Taryhymyzam ýitirdiler, bilmeýäs. Basmaçy, ine watany üçin, ýurdu üçin söwüşen öňkü hanlar, beyler, olaram bize basmaçy diýip düşündirdiler. Bizim Russiýa zamanında okandan soň o wagt öyle düşündirdiler mekteplerde. Kino görsek hemme ýerde Russiýa gelip halas edýär. Hemme ýerde kahraman biz arkadagymyz Russiýa diýip bize şeýle beýnimize şeýle goýdular. Indi biz öz watanymyzy özümüz gazanmaly, kanun bilen alsagam, söwüşip uruşup alsagam, aýaly ýok, erkegi ýok, hemmämiz bir aýakdan ýöne watan ýurdumyz gazanmaly. Täze Türkmenistany gurmaly. Çağalarymyza da bizim taryhymyzy, aňyrdan gelen taryhymyzy anyklap öwretmeli. Biz bilmedik taryhymyzy. Ýöne bizim çağalarymyz öwrensin. Çağalarymyz öwrenen wagtynda olardan dinläp bize öwrenýär şonu. Türkmeniň nähili bir gaýdysyz mert millet bolandygyny öwrensinler, ýitip gitmesin. Şu wagtça diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun.
Sağ olun. Yine başka söz alacak var mı? Eğer yok olsa yine bunu hazır bu taydan çıkıp son görüp bilýäňiz ýazgyda indiki hepde o dowam etjek bolan ýygnamyzda gozlap bilirsiňiz hazır şu wagt bir wada pikiriňizi jemläp ýa-da aýtma mümkinçiliginiz bolmaýan bolsa şeýle ýöne o Sapara elini aldırdı sözü Sapara bereýin. Favol kemine, favol iyileşler, parti büyük meseleleri bodgodular favolum, ne şu durum, bize aydara da adam almadı, yani demesini cemden yalar edip değil, ne şu durumları, Türkmen milleti 30 yıllar karıştı. Yani ben hükümet, prezident, ben siyasi parti, ben apastaner, ben plani, yen, ehli bulunmaz nemelerden halkın bekleyen dahi geçmişe, yasaklık geçilenmez, siyasi baha vermek, yalak, bulun oluyor. Bulun bu. O savunun. O bu durumlardan tek kayan edilmeliler. Açılmadık. Tarihi kara tekmiller vardır. Yani oradan yuvaş millet olup açmalılar. Ne tarihçisi var, yazıcısı var, şair var, alim var. Emmesi yuvaş oynamalılar. O vatan sizinkidir. Şunayı denliydim kemiyle. O tavolum yine de orada yapar. Zaten bu getiriş golü. Tavolum. Bolýa. Sağ olun. Sözü Umit kardeşimize bereýin. Sağ olun sözleriniz için. Bugünkü yığınanışımız Türkmenistan'ın öz ihtiyarlılığını dikeltmek, Rus raşistik imperyasının kol astından çıkarmak barada. Bizim Türkmenistan devletimiz şu an garaşsız bir devlet değil. Tam tersine garaşlı bir devlettir Rus imperyasına. Bizim de davamız barada aytıp bereyim. Bizim davamız hukuk devletini kurmak. Halka ve Türkmenistan'a öz ihtiyarlığına kavuşturmak. Bunun için bizim Gazi Türkmenistan'da hukuk devletini kurmak için hem taraflayın tayinimiz. Mesela insan haklarından başlayıp ayal kızları cemiyette öz ihtiyarlığını dikeltmek, yer su reformaları barada mailnamalarımız, Milli İstihbarat İnstitutumuz, siber goranma, siber hücum etme, kulluğumuz, sosyal hizmetler kuramamız, yeri eyelerine, yani halka paylap vermek barada mailnamalarımız, milli serhet gora mailnamalarımız, bütün mailnamalarımız tayin ileride önümüzdeki yığınanışıklarda nasip olsa tapkır bunu halkımız bilen paylaşmaya devam edeceğiz. Yani biz Sapara'nın aydışıyalı gerek olsa bu devleti govluk bilen teslim edersiniz ya da sonuçlarına katlanmalı olarsınız. Açıklarım bunlar. Sağ olun. Sözü Palmurada vereyim. Sağ olun kardeşler. Şunun katı inen vacip meselelerini ortaya çıkarıyorsa ya halka teklif ediyor ya da öz aramızda maslahat ediyor. Şun her kızatın bir öz sebebi vardı.
ya başlangıcı var. Indi şuun urun edip otursam öz baştaklyk, garaşdyrlyk barady. Indi şu zatlary hiç birisini gören adamlar der, ýönese de miras ýetdi. O bolupmy, bolmanmy, bolup bolsa näil kabul edilipdir, kim kabul edilipdir, näme maksat bilen şu tarapy garanky bolupdyr. Olam näme üçin? Sebäp şol döwür parlamentde, meclisi maýna parlamentde oturan 175 deputatyň hiç birisi şu güne çelli halkyň öňüne çykyp şol wagtda bolan wakalary dogry dürst bolşýar edip aýdyp beren ýeri ýok. Şoň üçin şuň kun biz indi bir öz elimizde bar maglumatlara daýanyp ýa-da bolup duran zatlary görüp Ors imperiýasynyň ýa-da Kremliň häzir şu güne çelli Türkmenistanyň ýakasyny ewşitler tutup ähli baýlygyny, ýerisi baýlygyny, ýerisi baýlygyny muhtarym ardan akdyp duranyň biz şaýady bolup dur, şoňa müňleçe subutnamasy bar. Ýöne men indi şol 175 deputatyň biri hökmünde hem şol işlere şol döwür gatnaşan adam, ses beren adam, teklip eden adam hökmünde borcum barda halkyň. Indi şuň kurşun meclisiň öňünde aýtjak bolýan adam näme üçin we nädip şu öz baştaklyk ýa-ki kemine aýşar suverenitet soňam garaşdyrlyk kabul edildi. Öz baştaklyk men çytlasyny ýalňyşmasam 90-njy ýylyň 28-nji awgustyny kabul edildi. Näme üçin? Näme sebäpden? Ýa şu wagtda çelli 90-njy ýylyň awgustyny çelli SSR-iň saklanmazyny, ýuwaş-ýuwaşdan ýumurlyp barýany ýa-da öňkü ýa-ki bir хозяйственный отношения diýäden sapara ortadan aýdyp berer. Ýani o hojalyk ýa hojalyk gatnaşyklar ýa özara gatnaşyklar respublikalyk kül bolup döwüldi. Ol 87-86-dan soňra hiç açan şol ýani respublikalar bir-biriniň arasyny bermeli ýani haritlarynyň mallarynyň tehnikasyny birek-birere bermän başlaýan satyp başladylar. Ana şo kyn ýagdaýda onsoň görnüp durdy. Bugün bolmasa erti ýykyljak. Sosialistik lager ýykyldy. Meselem ýurdun daşyndaky SEP diýdi, Ýewropaň bir topar döwleti bar da, SSR öňkü uruşda basyp alan döwletler. Olar çykdy ýa SSR-iň hataryndan ýa onuň olasyndan. Ondan bilinkilerim ýuwaş-ýuwaşdan çykyp başlady respublikalar. Çykyp başlan halky däl. Ýene de aýtmazat bar ajam bolsa şo hakykat. Şu respublikalyk ýol başçylary görseler Moskwasy da ýaşap boljak. Ýöne halkymyzy öňkü gulçulukda saklaýly. Ýöne şo döwletiň baýlygy Moskwa gitmesinde biziň öz jübimize girsin, çağalymyza ýa-ki miras kalsyn diýilen ýaly siýasat bilen şu SSR ýykyp başladylar. Ya şo ýa-ki buruluşlary aýdysmaýaly öz baştaklyk bilen garaşdyrlyk eglan edildi. Öz baştaklyk näme üçin? Şol bizim öz harytymyz bar da Türkmenistanyň. Pasta diýdi, nebet diýdi, näme diýdi, gaz diýdi. Başga da çykalýan orlar ýerisi baýlyklar bar. Şu zatlary biz indi öz baştak özümiz çykaryp dünýä bazaryna satyp bilýär. Şonuň gelýän girdejini biz özümüze getirip bankymyza koyup bilýärsiň maksat bilen ene şu zatlar ýola goýulýar ses berildi. Sebäp şoňa çelli şo güne çelli Türkmenistanyň öz merkezi bankam ýokdy. Ya Türkmenistanyň özüniň aýdaly 90-njy ýyla çelli özüniň daşary işler ministrligi hem ýokdy. Büro bardy bir bölekleri aýdaly Zaýyň borçuna iki tazaýyň borçuna iki komnat. Ene şo bizim daşary işler ministrligimizem şody. Bankymyz ýok Türkmenistanyň özüniň. Türkmenistanyň özüniň goşunam ýok. Hemme jyklat Moskwa banky ýa-da bolsun. Ene şu zatlardan biz biraz çetleşmek üçin öz elimiz, öz ýakamyz bolsun diýen niýet bilen
Şo taýda bir çukuru tüýkürip deputatlar, ol niyazam ýok, o taýda açyrçam ýok. Biz inni şu taýda öz emlägimizi özümiz sataly, sebäp beýleki respublikalar bize hiç tat beren hat. Paktamyzdan gidip du beýleki baýlyklar näme üçin oraya gitmeli? Biz o şulatları özümüz iyisini özümüz satıp bilýärse diýen niyet bilen biz ene şu taýda öz başlyklygymyzy ýylan etdik. Ondan soň ýene de bir az wagt geçti. Görsek SSR asla saklanacak. Beýleki respublika terk edip SSR'ın hataryna çykyp başladylar. Şonu iň soňky öň ýany bolup, iň soňky Gazarsan dekabrda kabul etdi 91-nji ýylyň. Ya noýabryny anyk ýadymda däl, ýöne biz 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryna şol Türkmenistanyň Jemhuriyet hökmüne döredilen gününe gabatlap 27-nji oktýabrda Türkmenistanyň garaşdyrlygyny ýylan etdi. Biz garaşdyrlyk diýip näme göz öňüne tutduk. Indi men şol döwrüň adamsy. Şol parlamentde oturan 175 deputatın biri. Şol sowadan dem alyp oturan adam, şol zarly. Indi şol atmosferany, şol ýagdaý size ýetirjek bolýarny. Şol bir garaşdyrlygy näme-de gördük? Garaşdyrlyk indi Türkmenistan Orstiýada garaşly däl. Kremle garaşly däl. Beýleki respublikalarda garaşly däl. Sebäp öň ýany bir topar akylly adamlar çykyş etdi. Ya çykyş etmän gelip ýuwaşlyk bilen men elime oň elini beren spravkasy bar. Bizde ine şunça baýlyk bar, şunça ýeme bar, dünýä bazaryna şunça bahasy bar. Eger biz häzir özümiz garaşlyk ýylan etsek, Türkmenistan 5 ýylyň ya 10 ýylyň içinde Kuweyt'in ýyzyny niýetdi, onun öňe geçip gidýärdik. Ine şolar ýaly gürrüňler ýa teklipler ýa-da informasiýalar berildi bize. Şoň esasyna biz 27-nji oktýabrda Türkmenistan garaşdyrlygyny ýylan etdik. 26-syna ýylan edip gol çöpdik. Hemmemiz 27-sinde ýazyp bazlyk sesi bilen ine şonu ine bizde Türkmenistan garaşdy diýdi. Mezur bol. Onu etmese ol wezipesinden gitmeli dedi. Ine şol iki ýemani şu men wajip diýen ýa-da ýuridik dokumentimi halka peýda berdi diýdim. Şol kabul edilen ýuridik dokumentin ýen sesini ne halk boldy, ne halka düşen peýda boldy. Ýöne şol dokumentler şu halka bolsun diýip kabul edildi. Diktatura däl, Niýazow däl, ýa ýene birine däl, sembolik Kremle däl. Şol döwür Türkmençilik ata-baba däpde sura dolanmak, o biz gadymyetden gelýän o öz ýörelgämizi, taryhymizy tanamak, tapmak, bilmek, ine şu zatlarda ugur alyp bir kabul edilen karar. Şo döwür garşy dururlar amma ene açyrçaw ýal ýuwaşy şol özüne boyun boljak iki ortsly deputat ýa beýlekini şu kabul ediljek kararlary garşy durup ilk başdan kabul edilmezden ozul emedi. Meclisi, şu bizim oturuşumuz ýa meclisi aralyk maslahatlaşylýardy. Proyektler ýa taslamalar. Şu taýda ay gerekler öňkümüz ýa Moskwa bilen bolubereli, näme deli. Ýok, biz aýtdyk, şolar ýaly garaşdyrlygymyza myglan etsek beýlekler ýaly bizim öz elimizde öz ýakamyz boljak. Türkmeniň ýarasy ýerisi baýlygy muhty içerik akyp gitmesin diýilen ýa. Şu ýemeden nukdaý nazardan ugur alyp biz Türkmenistanyň öz başlyklygyndan, garaşdyrlygyndan kabul etdik. Şu men diýen sözlerimde hiç bir çepe sağı başlayan sowarlyk söz ýokdur. Kardeşler, men şu taýda biri oturan deputatyň biri şunku. Beýleklerim özüne gaýrat tapýan bolsa, 170 deputatyň hemmesi ölene agaşy. Tapýan bolsa, öz halkyny silýän bolsa, özüne Türkmen halkynyň ogly ýa gyzy hasap edýän bolsa, wagt bar çyksyna şol beýanatlar aýdyp berseler. Indi tutaryk bar. Şol kabul edilen öz başlyklygym, garaşdyrlygym ady özü ýok. Men elmidem şunu aýdyp gelýär. Halkymyza beren peýda asla ýok. Oň üstüne ýene de durnaň üstüne urnadyp 95-nji ýyllarni ýaz öz götüni goramak üçin hana bir taraplyk siýasatyny kabul etdirdi ýa statusyny. Bütün Birleşen Milletler Guramasyna oturan döwletleri Türkmeniň nepet halaryny wagorlap daşadylar. Şu karary kabul etdirmek üçin. Etdiler, şu ýerde de halkymyzyň bagty ýetdi. Indi siz şuň kugun ýaşlar
görüp otursunuz, düşünüp otursunuz. Şol döwrüň bir taraplygy, öz başlaklygym, garaşlylygym diňe kagyz ýüzünde konstitusiýasy barada aýdyp oturma. Birje jümle aýdyn. Şol 92-nji ýylyň Niýazyň öz doglan gününde 19 fevraly bizim ýagny Türkmenistanyň ýokary Sowetiniň parlamentiniň boynuna datjak bolan konstitusiýasyny şol patlamany öňe gelip alyp çykdy. Şo taýda hemmejikler diňe bir adamyň aşagyna ýazylan konstitusiýa Niýazyň. Men şo taýda çykyş edip aýtdym, bu taslama bir adam üçin biçilen don. Bir Türkmen halkı için mahsus olan konstitusiya taslama däl diýip aýtdy. Şonu ýalbar ýakar etip deputatlardan haýyş edip hiç birde okumadyklaryny 18-de paýlap berýärler, 19-da da kabul etmeli fevralyň 92-nji ýyl. Şonu deputatlar kimen bolsa hemmeti Halmurat Dogray biz şunu halk öwrenmen, halk teklip etmen, kabul etmeler idi. Niýatyň şoda müngül edip, hay bolýa onu ýene 3 ay süýşürer diýip, ene 92-nji ýylyň may aýynyň 16-syna 18-de ene şu Türkmenistanyň şu döwürki garaşsyz Türkmenistanyň konstitusiýa diýilýäni kabul edildi. Ýöne şol tatlamada men deputat hökmüne 28 tane ýanky üýtgetme ýa-da teklip girizdim. Şol ýazylaryň tersine, şolaň teklip edýän zatlaryň tersine. Ýöne şol 28 teklipden diňe ikisi kabul edildi, galanym garasyr. Diňe bir deputatyň eden teklibi. Gör näçe teklip edildi, näçe garadyňly. Onun üçin Türkmenistan konstitusiýasy bar, ýa hereket edýär diýmäge de bizde hiç ýyly mümkinçilik ýok. Ýok, ýene bir gezek ýok. Sebäp şu geçen 32 ýylda şol konstitusiýa 9 gezek üýtgedip çalyşdyrylar. Niýazy Gurbanyňly we oňogly. Hemmejigem öz götüniň aşagyny gerek maddalary şol konstitusiýa girdiler. O konstitusiýa illegirilmesi zaten. O bütün cemiyet içindeki şunu kemin aýdyp berdi. Hem bütün şu Türkmenistanyň içinde ýaşaýan cemiyete uly, kiçi, garry, zenan, erkek tapawut ýok, şolaň hemmejiniň hak hukugyny goraýan ýanky maddalardan ibaret bolan baş kanun ýa düýp kanun şol konstitusiýa. Şoňa el urmaga hiç kimiň hakkı ýok. Ýöne şoňa hemme kişi taparagan şeýle bir tabin bolmaly. Şonu konstitusiýa işler, şonu kanun işler. Bizde o zatlar yok. Halk alsın berca etmeli, olaram konstitusiýanyň aýak aşagyny taşlamaly. Ene şeýdip şu güne getirdiler. Howu ýazylgy zatlar kän oň üçin. Şolar eger berca edilen bolsa Türkmen halky gör bak nerelerde ýaşarlar. Ýöne bizim betbaşçylygymyz şoň bir maddasy halkyň ýa döwletiň ýa milletiň peýdasyna işlanyk. Şuň küne çeldi. Şoň üçin biz konstitusiýa bar diýip aýtmagy bizde hiç ýyly ýuridik esas ýok. Hakimedem ene ýurdu basyp alylan elinde, ene jenaýatkar toparyň elinde. Onum hana aýdyp otyr. Bizde korrupsiýa ýok, bizde talaňçylar bar. Hana talap otyrlar ýurdu. Eger nebitden gazdan gelýän zady diňe ýokardakylar ýarynda aşak ýaryna akynany egni pagollar alyp otyr. Halka ýaşaýyş ýok. Ne güne salınır bizim gülýal halkymyz. Ene men size kısaça şonu aýdyn. Hem aýdýan zatlaryňyz dogry kardeşler. Ene siz öňüňiz öňe tarap görüp dursunuz. Problema nerede? Çözgüdünem taparsyňyz. Sag bolun diňläň üçin. Ýa, sag bolun. Sözü Hayat kardeşimize vereyim. 32 ýylyň içinde 3 guşak nesil bilimsiz goýlandyr. Munan bilip edilendir, sebäbi koloniýalara bilimli adam däl de gullar gerekdir. Bir döwletiň geljegi bilimli ýaşlardyr. Emma biziň ýaşlarymyzyň aglabasy daşar ýurtlarda gulçuluk edýändir we jahil goýlandyr. Bugün biz eger sesimizi çykarmany otursak çağalarymyza eden iň uly ihanetimiz boljakdyr. Şonuň üçin öz erkligimizi kazanmak we dikeltmek gaty möhüm we şertdir, möhüm de däldir, şertdir we her bir ildeş muňa öz goşandyny goşmalydyr. Ýogsa da Türkmen milleti diýen zat hiç galjak geldir, sebäbi ýok bolmak howpy bilen garşy-garşyya. Dogry. Sag bolun. Sag ol.
Murat kardeşimize vereyim sözü. Arkadaşlar, men pikirim kıysa saysam, Orsun arbiyatından hemme taraplayın çıkmaly. Şonay denedim, galanlardan hemme özüňiz aýtdyňyz dogry hemmesi. Şonay denedim, sağ olun. Sağ olun. Kardeşler, hemmäňize de sağ olun. Bugünlükçe ýygnaşygymyzy şu taýda tamamlaýas. Indik hepde ýene dowam ederiz. Eger mümkin bolsa indik hepde jemläben bilerse biz bu gurrunu bundan öňki ýa-ni gurju mejlisiň birinji tapgyryna salgylanyp etdik. Şonuň üçin bu taýda diňe karara gelmek, galya ýöne de bir göz gezdirmek, goşulmaly, aýrylmaly ýerler bar bolsa onu etmek dogrudur diýip giňişlerin bugün gurruna oturduk. Indiki hepde de ýene bir gurruna oturarys, ondan soň mümkin bolsa ýa-ni jemlejek boluruz. Sağ olun kardeşler. Indiki hepde görüşýänçek.